Kalbyň içinde it ýatsa men Kuran gujaklanym haýyr etmez. Gaýta aýdaýyn. Kalbymda meň it ýatsa Käbäni gujaklanym haýyr etmez. Din gürrüňi bi. Eger fakat ýüz aýypdan, ýok, ýüz gowudan bir aýby görýän biziň ýüregimiz boljak bolsa, ruhumyzam porsudyr. Günde Kuran hatm edasyn, günde döwür hatmlara barasyn, aýda omra edasyn. Hiç ruhy arassalanmar. Oň muň aýagyndan asylmak diýen bir ýüregi bar bolsa, ruh mydam porsudyr. Oň muň aýagyna taýak oklamak bir ýüregi bar bolsa, musulman adam diýýäniň ýüz aýypdan bir gowyny görer. Ýüz däne gowusyny.